Türkmenistan'ın Lebap vilayetinin Goğuça meydanlarında palta yığımı tamamlandı. 4 aylap devam eden palta yığımı bu yıl has güçlendirilen tertipte geçirildi. Büdjet işgärleri bunun idare kärhanaların işine yaramaz täsir ýetirendigini aýdýarlar. Paltaçy kärenetçiler bolsa geljek ýylyň hasyly üçin Goğuça ekiljek meydanlarda sürüm işlerinin wagtynda geçirilmeýändiginden şikaýet edýärler. 15 dekabrda büdjet işgärleriniň we beýlek hakyna tutma işçileriň paýta ýygymyna ekidilmegi bethedildi. Şu güni Gowaça meydanlaryna hiç kim ýokdy. Dip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Resmi derejede sentýabryň başynda girişilen paýta mögsüminde bu ýyl Türkmenistan boýunça 580 000 hektar meýdandan 1 milyon 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnap almak meýilleşdirilýär. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti dekabryň 2-nji ýarymyna gadam basylýandygyna garamazdan paýta planynyň dolandygy ýa dolmandygy barada henide çenlik hiç zat aýtmaýar. Adatça häkimetler bu barada noýabryň 2-nji ýekşenbesinde bellenilýän hasyl toýunyň öňü syrasynda yglan edýärler. Geçen ýyl ýurtda paýta planynyň dolandygy 11-nji noýabrda yglan edilipdi. 13-nji noýabrda bellenen hasyl toýunda ýurdumyzda paýtanyň bol hasyly ýygnaldy diýildi. Emma anyk san aýdylmady. Bu ýagdaýlar Türkmenistanda paýta önümçiliginde problemalaryň bardygyny gytaklaýyn tasdiklaýar. Mundan ozal ýerli kärenetçiler hasylyň pes boljakdygyny ençemegedek duýdurdular. Şeýlede kärenetçileriň ençemesi köp daýhanyň döwlete bergili çykandygyny hem aýtdy. Olar muňa suw, dökün we tehnika ýetmezçiliginiň sebäp bolandygyny belläpdiler. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetini ýurdun paýtaçylyk puwdugynda mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Türkmenistan bu tanqidlere resmi derejede reaksiýa görkezmeýär. Beýtaraplyk bayramynyň öňü süresinde Türkmenistanyň döwlet telewizionýasy Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherine ähli amatlyklary bolan 40 sany köp gatly ýaşaýyş jaýlary toplumynyň açylyp bulanylmagy berilendигini habar berdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri täze ýaşaýyş jaý toplumynyň lagym ulgamynyň heniz işlemeýändigini habar berýär. Döwlet mediýasy 10-njy dekabrda efire beren açylyş dabarasyny halkyň bagtyýar zamanasynyň şanly wakalarynyň üstüne ýetirýän çäre hökmüne suratlandyrdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy täze toplumynyň açylyşynyň 3-nji dekabrda geçirilendigini habar berýär. Täze ýaşaýyş jaý toplumy Türkmenabad şäheriniň Azatlyk pasyolugyny Türkmenabadyň halkara howa menziline barýan ýoluň ugruna ýerleşýär. Ýaşaýyş jaý toplumy guruldy we dabaraly açyldy. Ýöne 500 öý entek dolu taýýar däl diýip guruluşdan habarly çeşme aýdýar. Çeşmeniň sözlerine görä ýaşaýyş jaý toplumynyň lagym ulgamy plasmas turbalar bilen çärjew etrawynyň günbataryna ýerleşen lagym suw meýdanyna çekilipdir. Bu turbalar ýoluň ugruna görünip dur. Turbalaryň agzy açyk diýip çeşme aýdýar. Döwlet telewizionýasy öý eýelerini açarlaryň gowşulyşyny görkezdi we täze jaýlary prezidentiň sowguda atlandyrdy. Ýerli hünärmenleriň biri täze öýleriň bahalary barada hem maglumat berip 3 otogly kwartir üçin 500 000 manat, gara bazaryň narhy boýunça 25 000 dollar, resmi kurs boýunça 143 000 dollar, 4 otogly kwartiralar üçin bolsa 700 000 manat sorulýanyny gurrun berdi. 1200 töwre kwartiradan ibaret täze toplumyň çägine ýerleşýän öýleriň 550 sanasynyň noýabra çenli satylandygy ma'lum bolupdy. Döwlet telewizionýasy deskanyň açylyş dabarasyny 1280 hojalygyň jaý toý hökmüni häsiýetlendirip dabaranyň ýokary ruhy bilen besenendigini aýdýar. Azatlygyň çeşmeleri täze toplumyň käbir kwartiralaryna hajathanalaryň işlemeýändigini aýdýarlar. Yerli hünärmenler Türkmenabadyň arkada köçetiniň ugruna ýerleşýän täze köp gatly toplumyň taslamasynyň Sowet arhitekturasyny 1970-nji ýyllaryň proýektlerini meňzeýändigini aýdýarlar. Döwlet media serişdeleri täze jaýyň lagym ulgamlaryna bar bolan kemçilikleri barada habar bermeýär. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü syrasynda Mari vilayatynyň orta mekdeplerinde pirotechnikalar we ýasama partlaýjylary ýasamazlyk hemde ulanmazlyk barada ýaşlaryň arasynda düşündiriş işleri geçirilýär. Munyň çäginde okuwçy düzgün bolsa, onda onuň özü bilen birlikde enatasynyň, sınıf ýolbaşçysynyň, mektep müdiriniň we onuň terbiýeçilik işleri boýunça ornwasarynyň jogapkärçilik çekjekdigi duýdurulýar. Polis işgärleri mektepleriň uly zallaryna ýokary sınıf okuwçylary bilen ýonaklary geçirýärler.
Olar okuwçylaryň hiç bir partlaýjyny ýasamaly ýa-da ulanmaly däldigini aýdyp tutulan islenlik okuwçynyň uzak wagtdaýyn türme tutsagylygyna höküm ediljekdigini duýdurýarlar. Dip ýygyna gatnaşan muallimlaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Polisiýa işgärleri geçen ýyllarda ençeme okuwçynyň elini ýa ýüzüni ýaralap hassahana düşendigine, käbir adamlaryň aradan çykandygyny aýdyp, bu çäreleri pajygaly ýagdaýlaryň öňüni almak bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosuna ýygnakda muallimler we okuwçylar bilen paýlaşylan maglumatyň bir nusgasyny almak başartdy. Redaksiýa howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ýetirmekden saklanýar. Maglumatda düzgün bozanlaryň Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 358-nji, 366-njy we Jenaýat kodeksiniň 279-njy, 108-nji, 115-nji maddalaryna laýyklykda jogapkärçilige çekiljekdigi aýdylýar. Egerde partlaýjy maddalary ýasap satyn alyp ulanylan ýagdaýynda netijede ýanyndaky adamlaryň saglygyna bilkaslaýyn şikes ýetirse, görmekden, geplemekden, eşitmekden galsa ýa-da başga bir organyny ýitirse, ýüzi düz edip bolmajak bedroýlyga sezewar etse, Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 107-nji maddasy esasynda 3 ýyldan 8 ýyla çenli azatlykdan mahrum etmek jezasy berilip, tutsaw astyna alynýar diýilip maglumatda aýdylýar. Şeýle-de onda bu ýagdaýlar okuwçylar tarapyndan edilse, onda olaryň enatalarynyň, sınıp ýolbaşçylarynyň, mektep müdirleriniň we olaryň terbiýeçilik işleri boýunça ornwasarlarynyň jerime sezewar ediljekdigi we düzgün nizam jogapkärçiligine çekiljekdigi hem bellenýär. Okuwçylar bilen geçirilen duşşuklardan soň sınıp ýolbaşçylary enatalary bilen ýygnaklary geçirip başladylar. Ýygnaklarda enatalardan çağalaryna gözegçiligi artdyrjakdygy we deň duşlary bilen ýekebara duşmagyna ruhsat bermejekdigi baradaky dilhatyna gol goýmak talap edilýär. Onda çağalarymyzyň partlaýjy jesimlerini satyn almakdan we ulanmakdan saklajakdygymyza ynam bildirýäris hem diýilýär. Dip marly ene anonimlik şertinde aýtdy. Düzgün bozan okuwçynyň enatasy döwlet edara kärhanalarynda işleýän bolsa, onda olara işden boşadylmak howpunyň awanýandygy hem aýdylýar. Köp enata öz iş ýerini görkezmän öý hojalykçydygyny ýazyp, dil hatyna gol goýýar. Azatlygyň bu barada welaýatyň polisiýa müdirliginden we bilim bölümünden resmi kommentari almak synanşygy başa barmady.